Gepliyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijileri. Şu gün 2015-nji ýylyň 15-nji iýuly hepdeniň çarşembe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Iranyň ýadro programmasy boýunça halkara derejesinde gelinen olalaşyk Iranlylar üçin näme aňladýar? Has bu saat şertleriň döremegine günwatar bilen gatnaşyklaryň has giňlemegine alyp geler diýip köp adam inanýar. Owganystanyň ýokary derejeli resmi topary ýurdun demir gadagyndaky durnuksuz Faryab ýolaýatyndaky ýagdaýy öwrenmek üçin regiona barýar. Burada hany safar kılganlar ýok, her nokta harajdan kelip kaldylar. Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň düzgünne laýyklykda 18 ýaşy dolup harby gullukdan geçmedik ýaşlaryň ýurdun daşyna goý berilmeýänligi aýdylýar. Bu maglumatdan hem Kırgızstan orta mekdepler tamamen oğlanların ýokary bilim almak hukuklary çäklendiler. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň etasy bölegine başlamazdan odal täzelikler bilen tanyş bolun. Fransiýanyň daşary işler ministri Laurent Fabius Irana tapar etmek üçin özüni çaklyk edilenligini aýtdy. Munyň öňü terasynda tekranyň we dünýäniň iň täsirli ýurtlarynyň arasynda Iranyň ýadro programmasy boýunça ýalaşyga gelindi. Fabius özüni Iranly kädeşi Muhammed Javad Zarifiň çağırynlygyny 15-nji ýylda Fransiýanyň radiosyna aýtdy. 14-nji ýylda Wienada gol çekilen ýalaşykda Iranyň ýadro programmasyny çäklendirmek we munyň ýerine tekrana garşykda sady sanksiýalary gowşatmak göz öňünde tutulýar. Fabius men Irana baryp biljek we men Irana bararyn diýip jogap berdim diýdi. Javad Zarif m'a réinvité hier au moment où nous quittions. Emma Fabius saparynyň takyk senetini ma'lum etmedi. Şol bir wagtda Reuters agentligi Germaniýanyň ykdysadyet ministri Sigmar Gabrieliň 19-njy ýylda Irana sapary planlaşdyrýanlygyny habar berdi. Ministrligiň medeniýet wekili Irana saparyň göz öňünde tutulýanlygyny aýtdy, emma wagtyny ma'lum etmedi. Owganystanda Talibanyň lideri Molla Umar Kabulyň hökümeti bilen parahatçylykly gepleşikleri kanuny diýip atlandyrdy. Ramazan bayramçylygynyň öňü tirasynda 15-nji ýylda ýaýradylan maglumatynda Molla Umar eger biz dini kadalarymyza seretsek düşmanlar bilen duşuklaryň we hatda parahatçylykly aragatnaşyklaryň gadagan edilmeýänligini görüp bileriz diýär. Molla Umar gepleşiklerin maksadynyň Owganystanyň daşary ýurtly goşunlar tarapyndan batylyp alınmagynyň soňuna çykmakdan ibaret bolanlygyny sözüniň üstüne goşdy. Owganystanyň ýokary parahatçylyk ýeňeşiniň agdalary we Talibanyň wekilleri geçen hepde Pakistanda duşuk geçirip parahatçylyk hem ýaraşyk maksatly ilkinji resmi gepleşiklerini geçirdiler. Taliban we beýleki islamçy ýaragly toparlar 2014-nji ýylyň aýagynda daşary ýurtly goşunlaryň köpüsiniň Owganystany terk etmeginden soň ýurtda hüjümlerini güýçlendirdiler. Birleşen Ştatlar Iran bilen ýadro ulalaşygynyň detallaryny öz içine alýan Birleşen Milletler Guramasynyň rezolýusiýasynyň taslamasyny taýýarlaýar we ony Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň 15-nji ýylda geçiriljek maslahatynda öňe sürer diýip diplomatlar aýdýarlar. Birleşen Ştatlaryň elçisi Samantha Power ulalaşygyň esasy ugurlaryny Geňeşiniň agdalaryna ma'lum eder. Rezolýusiýa Howpsuzlyk Geňeşiniň sanksiýalarynyň häzirki çärelerini üýtgedir. Wienadaky gepleşiklerde gelinen çäklendirmeler hasaba alynar diýip Power aýtdy. Rezolýusiýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň gadagançylyk ýerizmäge ygtyýarly agdalary, ýagny Wienadaky gepleşiklere gatnaşan ýurtlaryň arasynda Britaniýa, Fransiýa, Hytaýyň, Ortaýatyň we Birleşen Ştatlaryň wekilleri tarapyndan makullandy. 14-nji ýylda Irden prezident Barack Obama Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu bilen telefon arkaly gepleşip Birleşen Ştatlaryň Israýlyň howpsuzlygyna goldawyny bildirdi. Israýl Iran bilen baglaşylan ulalaşyga garşy çykyş etdi. Birleşen Ştatlaryň 2016-njy ýylyň prezidentlik saýlawlaryna dalaşgärleri 14-nji ýylda prezident Barack Obamanyň goldamagynda Iranyň ýadro programmasy boýunça ulalaşyga gol çekmegenden soň Iran babatynda bir çykyş etdiler. Bu ulalaşyk öňde barajy dalaşgärlerden diňe biri Demokratik Partiýasy tarapyndan öňe sürülen Hillary Clinton tarapyndan goldandy. Emma hatda Clinton hem Respublikan garşydaşlary ýaly Iranyň her bir ýalňyş ädimi üçin batyş etmäge taýýarlyk bildirdi.
Transhadar gaz geçirjisi boýunça işçi topar 14-nji ýylda ýokary derejedäki ilkinji maslahatyna başlady diýip Ýewropa Komissiýasynyň vitse-prezidenti Maroš Šefčovičiň Twitterda ýazanlygyny Äzerbaýjanyň Trend agentligi habar berdi. May aýynda Türkmenistana tapar eden Šefčovičiň Äzerbaýjanyň, Gürjistanyň, Türkmenistanyň we Türkiýanyň Ýewropa Komissiýasy bilen birlikde geljekki hyzmatdaşlygyň görelgelerini hem praktik ädimlerini maslahat edýändigini aýdanlygy maglumatda bellenýär. Ýewropa Birleşigi Hazar deňiziniň düýünden gaz geçirjiginiň çekilmegini göz öňünde tutýan Transhazar proýekti boýunça Türkmenistan we Äzerbaýjan bilen 2011-nji ýyldan bäri gepleşik geçirýär. Germaniýanyň Suudi natsistleriň Auschwitz ýagna Oswiecim konslageriniň 94 ýaşly öňkü hadapçysyny 4 ýyl türme tutsaglygyna hökm etdi. 15-nji ýylda Lüneburg şäheriniň Suudi konslageriň hadapçysy hökmünde tanalýan Oskar Groeningi 1944-nji ýylda adından 300.000 ýewreýiň öldürilmegine gatnaşykda günäli tapdy. Ahlak günäsini boýun alan öňkü natsist ofiseri konslageri eltilen adamlaryň el goşlaryny ýygnamagy we ýanyndaky pullaryny esasyň birliğindäki edarasyna iýermäge jogapkär bolupdy. Gepli yer Azatlyk radiosy. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar gündeligimizde başlaýar. Iranyň ýadro programmasy boýunça Tehranyň we dünýäniň iň täsirli 6 ýurdunyň arasynda gelinen ılalaşyk Iranlylar üçin näme aňladýar? Iranyň raýatlary ılalaşygyň oňyn täsirlerini tiýiz görmegi umyt edýärler, emma bilermenler bu prosesiň sabır taqady talap etjekdiklerini duýdurýarlar. Kärdeşim Ýowşan Any Gurbanyň maglumatlaryny dinläýälim. Iqtisadi sanksiýalaryň döreden görgülerini ýyllar boýy görenlerinden soň ýöneki Iranlylar şu hepde baglaşylan ýadro ulalaşygynyň netijelerini mümkin bolýança çalyp duýulmagyny isleýärler. Halkara jemgyýetçiligi bilen hyzmatdaşlygyň giňemegi has gowy iqtisadi şertleriň döremegine, günwatar bilen gatnaşyklaryň has giňemegine alyp geler diýip köp adam inanýar. Biziň durmuşymyzda umyt gaýdyp geldi. Mundan öň men ne özüm ne de deň duşlarym üçin hiç bir gelecek görmeýärdim diýip 19 ýaşly Hamid Tehranyny 14-nji ýylda baglaşylan ulalaşyk gawatdaky begenjini paýlaşanyny aýtdy. Sanksiýalaryň has ýogullary şol sanyny Iran dünýäniň maliýe sistemasyndan garakladan gadaganlyklar Tehranyň ulalaşyk şertlerini ýerine ýetiriş inandyrmalary esasyna ýatyrlar. Elbetde bu umytlar ödýär. Men ören doktorlar ilkinji gezek ýeňillik bilen dem aldym diýip bir hudojnik Iran paýtagtyny aýtdy. Ol adynyň aýdylmalyk şertine görläp, esasy az karytlarynyň, dermanlaryň we beýlekleri urdatlaryň bahasynyň arzanlamagyna umyt baglaýanyny aýtdy. Adamlaryň gerdenine düşen iqtisady ýük ören agyr boldy diýip ol aýtdy. Emma ol hudojnik Irannaky durmuşyň tutuşlygyna hemme taraplaryň üýtgejegine garaşmaýanlygyny hem boýun aldy. Men ýurdun üýtgen bejegini bilýärin, ýagny bu ýerde korrupsiýa bolar. Biz özümiziň syýasy we sosial hukuklarymyzyň köpüniň bozulýanlygyny görürs diýip ol aýtdy. Bu ulalaşyk halkara maliýe urumalaryny Iran bilen gatnaşyk etmekde girilen çäklendirmeler gowşadar. Netijede daşary ýurtlara pul bermekde. Daşardan pul almakda görgü baryn gören Iranlylaryň arkasyna şemal salar. Günwatar universitetlerini okuyan Iranly studentler bolsa şertnamada aýdylmagyna görä, mundan beýlek ýadro ilmi, ýadro inženerçiligi ýa-da energiýa pudowy uğurlardan çetleşdirilmez. Ulalaşygyň oňyny özgörüşlik getirjek pudoklarynyň ýeni biri bolsa, ýurdun milli pulunyň, realyň hümmetiniň aýylgans petelmeginiň togtamagy bolar. Tehranyň adynyň aýdylmalygyny sorap gürleşen jurnalistleriň biri bu pudokdaky gowlaşma adamlar haskän pul sowmagy hyjylandyrar we biznes üçin gowy bolar diýdi. Maliýe kararlaryna gelmezden öň ulalaşyk baglaşylmagyna garaşan adamlar kän boldy. Inni ulalaşyk baglaşyldy, nämelimlik aradan aýryldy diýip ol aýtdy. Emma muňa Ramazan synçylaryň pikirlerine görä, sanksiýalardan we ýalňyş dolanýarşdan uzak wagt ýan çeken iqtisadiýetin dikelmek üçin bir näme wagt gerek bolar. Londonda ýaşaýan iqtisadçy Mehirdat Emadiýanyň pikirine görä Iranlylaryň sanksiýalaryň aýrylmagyndan düýpli özgörüşlik görüp başlamak, ýagny Tehranyň daşary ýurtlarda doňdurulan 100 milliard dollarlyk neft girdejilerine gowuşmak üçin 6 aý bilen 1 ýyl arasynda wagt gerek bolar. Iranlylaryň köpüsi daşary ýurt maýasynyň investisiýasynyň ýatyrylmagy netijesinde ýurdun energiýa, avtomobil, syýahatçylyk pudoklarynyň pazarlap ösmegine, iş ýerleriniň köpelmegine umyt baglaýar. Emma Emadiýanyň pikirine görä ýurtda işsizlik derejesiniň peselmegi üçin 3 ýyla çenli wagt gerek bolar.
Iranyň Newt ministriniň Newt kimya meselleri boýunça ornwasary Abbas Şeri Mowhadam Iranyň Newt kimya pugdugyna maý ýatyrmak isleýän daşary ýurt kompaniýalarynyň köp boljagyny saklady. Biz özümüz şol güne taýýarlamaly, Mowhadamyň aýdan sözleri Irna tarapyndan 14-nji ýylda halka ýetirildi. Emma ýurdun ykdysadyýet ministri Ali Teyebniya şol güniň özünde Iranyň ykdysadyýetiniň struktura ýagny guruluş problemlaryndan ejir çekýändigini we munyň haýal etmän düzülmeligini aýtdy. Kardeşim Ýoşan Any Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganistanyň Faryab vilayaty howpsuzlyk bilen bagly agyr ýagdaýy başdan geçirýär. Owganistanyň etnik özeklerden ibarat ýokary derejeli resmiýetler topary şol sanda vice-prezidenti regiondaky ýagdaýy öwrenmek üçin Faryaba barýar. Azatlyk radiosu Owganistanyň vice-prezidenti general Abdurreşid Dostumyň medpuat wekili Soltan Paýzy bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetdeşligi kardeşim Muhammed Tahirden dinläli. General Dostumyň Demirgazyk Owganistana planlaşdyrýan sapary barada dogrurak maglumat berýärsiňiz. Bu sefer hanuz safar kılganlar yok. Hemen oksam harijdan kelip kaldılar. Vice-prezident general Dostum daşary ýurtda sapardady. Demirgazyk Owganistanda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşmagy sebäpli ol saparyny gysgaldyp ýyzyna dolanyp geldi. Howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşmagy barada general Dostumyň hawatirlenmesi bar. Faryab welaýatynyň Owganistanyň Milli Mejlisiniň agzalary bu welaýatda barýan dartgylyklar bilen bagly general Dostuma maglumat berdi. Deputatlar media arkalam bu barada ýygyderli habar ýaýradyp gelýär. Vice-prezident general Dostum Demirgazyk Owganistanda ýagdaýyň kadalaşmagyny isleýär. Şonuň üçin prezident Gany bilen duşmagy gözeňinde tutýar. Duşukdan soňra ol Demirgazyk Owganistana barar. Ýagdaý bilen ýakyndan barıp tanışar. General Dostumyň Demirgazyk Owganistana saparynyň howpsuzlygyň üçin edilmegi boýunça özüne ýaraşa täsiri bolar. Demirgazyk Owganistanda terroristler we ekstremistler hakykatdan hem halka howpa bandyrýar. General Dostum jeňçilere öňünden käbir duýduşlaryny beripdi. Onuň Faryaby barmagyndan nähil netije garaşýarsyňyz? Mağun sabine uğurda, şamalda, huzur tapkanında terörizmini faaliyetleri müteassir buladı. Eger vice-prezident general Dostum Demirgazyk Owganistana barsa, jeňçilere garşy görüşde onuň bu saparynyň peýdasy bolar. Çünki general Dostumyň harby ugurdan uly tejribesi bar. Jeňçiler general Dostumy gowy tanaýar. Talibana we El-Qaida garşy görüşde general Dostumyň uly roli bardy. Ýene de general Dostum Demirgazyk Owganistanda bolsa, jeňçileriň morali pese gaçar. Gorumak ministriniň orunmasary hem howa güýçleriniň komandiry hem Faryaby barpdyr diýip eşitdik. Bu haýsdyr bir harby operasiýanyň taýýarlygymy? Nirohay mardumi halk güýçleri ýanyda amaliyat üçin we taliblaryna şikast berişi üçin jeňçilere garşy görüş alyp barýan yerli ýaragylary himayet etmek üçin Awganistanyň goranmak ministriniň orunmasary hem Awgan hawa güýçleriniň başlygy Faryab welaýatyna bardy. Awgan güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmegi planlaşdyrýar. Awgan armiýasynyň kömekçi güýçleri we komando güýçleri hem Faryaba bardy. RBK atly yerli ýaraglylar hüjumçylary garşy görüş alyp barýar. Vice-prezident general Dostum Faryab welaýatyna barsa uruşyň ugry üýtgär. Talip söwüşçileri ýeňiler we ýa-da çekiler. Faryabda soňky döwürlerde söwüşçiler 100den gowurrak obany basyp alypdyrlar diýip eşitdik. Bu barada sizden ähli maglumat bar. Taliblar hemeşe propaganda şeklinde köpler haklaýdy uruşlaryny kıldy. Media arkaly uruş. Talip hareketi propaganda uruşuny öň alyp barýar. Talibanlar öz hüjumlarynda mediadan hem köp peýdalanýar. Bir regiony basyp alsa, o barada çiğişirip maglumat ýaýratýar. Medpugatyň we sosial medianyň uly täsiri bar. Şo sebäpden jeňçiler mediany ebjellik bilen öz bähbidine ulanýar. Faryabda dogurdanam uruş bar. Ony biz inkar edip bilmeýäris. Ençeme oba we sebitler jeňçileriň kontrolyna geçdi. Döwlet hem jeňçileriň eline geçen sebitleri ýyzyna gaýdyp almak üçin çäre görýär. Halky helakçilikden gutarmak boýunça alada edýär. Hança etraby Talibanyň doly basyp alandygy barada biz gurun edip bilmeýäris. Owganistanyň vice-prezidenti general Abdurreşid Dostumyň medpuat wekili Soltan Paýzy bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Bu söhbetdeşligi Azatlyk radiosynyň Owganistandaky habarçysy Şamirdan Guly Murady geçirdi.
Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň düzgünne laýyklykda 18 ýaşy dolup harby gullukdan geçmedik ýaşlaryň ýurdun daşyna goý berilmeýänligi aýdylýar. Bu ýagdaý orta mektebi tamamlananlaryň bilim almak üçin daşary ýurtlara gidip bilmejegini aňladýar. Aşgabatdaky habarçymyz bu ýagdaý bilen gyzyklandy. Gelin Murat Gurbanyň berjek maglumatlaryny dinläýäli. Türkmenistan ýaşy 18-ge ýeten we harby gullugy geçmedik erkek jinsli graždanlary mundan beýlek öňürti harby gullugy geçmeden daşary ýurtlara okumaga gidip bilmezler. Bu arada Azatlyk radiosyna Aşgabat şäheriniň Köpekdağ etraf harby wekilligine maglumat berildi. Bu maglumatdan çem tutulsa şu ýyl orta mektepler tamamlan oglanlaryň ýokary bilim almak hukuklary şäklendiriler. Çünki ýurtda orta bilim bökleti 11-12 ýyla ýetirilen soň mektepler tamamlayan okuwçylaryň ahireti ýeni 18 ýaşlaryna bolýarlar. Gepin gerisine görä aýtsak, bu täzeliginiň barada ýurdun köpçülikleriň habar berişlerine hiç ýyl maglumat berilmeýär. Şeýle harby gullugy geçmedik erkek kişileriň näme sebäpden daşary ýurda okuwa goýbermeýändiginiň arkasynda ýatan sebäpler bardyr hem harby wekilliň resmiýlerinden nähir bir düşündiriş almak başartmady. Azatlyk radiosy 18 ýaş dolunyň we harby gullugy geçmedik türkmenistanyly erkek kişileriň daşary ýurtlara okuwa goýbermeýändigi dogrusynda komentar almak üçin Türkmenistan migrasiýa gullugy bilen habarlaşanyny degişli resmi bu arada İstat aýdyp bilmejekdigini aýdyp goşmaça maglumat bermekden saklandy. Şu ýurdun harby bolmadyk 19 ýokary okuwçylaryna 7128 adam kabul ediler. Şol bir wagtda 10 miňlerce türkmenistanyly daşary ýurtlaryň ýokary okuwçylaryna hem bilim alýarlar. Täzeligine görä indi harby gullugy geçmedik erkek kişiler bu mümkinçilikden mahrum bolýarlar. Belläp geçdik bu täzeligiň ýokary okuwçylary we harby gullyk bilen bagly kabul edilen kararlaryň intäzesidir. Mundan öň geçen ýyl olal ýokary okuwçylarynyň käbirden açylan harby kafedralar ýapyldy. Geçen ýylyň ahyryna bolsa ýokary bilimli graždanlar üçin harby gullugyň möhleti hem 2 ýyla ýetirildi. Ýoksa öň ýokary bilimler üçin gulluk möhleti 1 ýyldy. Türkmenistan konstitusiýasy boýunça ýurdun raýaty bolan her bir erkek adam üçin ähli umumy harby borçluk belenir. Türkmenistanyň harby gullugy 18-30 ýaş aralygyndaky erkek kişiler hökman çağırylýarlar. Aşgabatdaky habarçymyz Murat Gurbanyň Türkmenistanda 18 ýaşy dolup harby gullukdan geçmedik ýaşlaryň ýurdun daşyna çykmagyny çäklendirýän düzgünler barada beren maglumatlaryny dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Sizde bu ýagdaý barada nähili maglumatlar bar? Siz bu barada nähili pikirde? Azatlyk radiosynyň Facebook we Wkontakte sosial ulamlaryndaky tähiblerinde ýerleşdirilen bu sowala gelen teswirleri okap göreli. Akdemir Manzura etkerlige gidip yer sürüp gullugy geçýärler çağalar diýip ýazýar. Şeýle-de olar nädip watany gorasyn elleri pilli ılgamasalar şu wagt 40 ýaşyndakylary hem ýurtdan çykarmaýarlar, näme üçin goý bermeýärler, sebäbi olaryň şuny edesleri gelýär diýen pikirlerini orta atýar. Gene bir teswirde döwlet ýollaýyp 18 ýaşdy gulluk bormay, olar entek çağalykdan saýlanmanka olara ýokarkylar nädip dödýärler. Degme okasynlar gaçyp gitjek ýeri ýok, olaryň barjak ýeri şol öňki öýleridir diýip ýazýar. Maýa Berdiýewa bolsa erkekleriň birinji borjy ene dogan gyýyz gelinleri watany goramakdyr diýip ýazýar. Hormatly radio dinleýijiler, efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada diskussiýa goşulmak üçin Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtynda, şeýle-de Facebook hem Wkontakte sosial ulamlaryndaky sahypalaryna siýahat ediň. Azatlyk radiosy siziň pikirleriňize garaşýar. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şol Türkmenistanyň ýokary we orta hünär mekteplerine ýaşlaryň 15.000 çemesiniň alınjakdygy resmi maglumatlarda habar berildi we bu sanyň geçen ýylkysyndan 800-den gowrak adam artykmaçdygy bellendi. Ýaşlaryň okuwa girmek boýunça taýýarlyklary bilen bagly ýagdaýy şuň saglygy saklaýyş merkezlerinde hem görmek mümkin. Biz bu ýagdaýyň jekmejeklerini görüň bermegi sorap Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Açylowa bilen gepleşdik. Sultandayda şu günler Aşgabatyň ketelxanalarynda uly nowatlaryň göze iýilýänligi barada habar berilýär. Bu nämäniň nowatlary, şeýle nowatlara näme sebäp bolýar? Hawa göreler, ketel şuwlar ýanky Aşgabat şäher boýunça talyplar sagly boýunça
Yürüyse ve yokoy mekteplerine okuyan yerine isleyen mektep oturan yaşlar sağlık barlarından geçseler, medisina sağlık barlarından geçseler, şu talepler sağlık öylerinde şunlar novatları görse bolýar. Yaşlar haýsy lukmanlara görünmeli bolýarlar, haýsy barlarlardan geçýärler. Sağlığı tasdikleyen resmi namanı almak için ilk bilen şol blankasını satın almalı kastadan. Ondan şu taýda kaçır geçmeli lukmanları onların aýdyslarına göre kemden men ýa kıyaslarını çok etmiş boldum. Etaki şu taýda rentgen barlarından geçmeli. Ýa talepler sağlık öýünün howlusynda rentgen aparatyny işletýän ýerinde maşinni goýulypdyr. Şonda başarda rentgen barlarından geçýärler de ondan soň sağlyk öýünün içine girip ýa kulak, burun, bokurda göz lukmanlarından geçmeli. Ondan soň ýa fan teşew analiler tasyrmaly. Şu batlar için novatyrlar, gatyr geçmeli lukmanlarından çany ödýän köpden. Sultan daýdy, onda uly nowatlaryň döremegine näme sebäp bolýar? Umuman şol siziň agdan lukmanlaryňyzdan näçe wagtyň dowamında geçip bolýar? Şu taýdan çok etmiş bolanymdyr. Ýa mundan gowrak wagtyň gitýändigini aýtdylar. Ýer erkeden barsam şu taýda şol nowatlar sebäpli saat 10-ka günde saat 3:50 şöýerde evlenmeli bolýandygyny aýtdylar. Nowatlaryň köpleriniň sebäbi ýokary mekteplerine, ýerinde orta mekteplere okuw bermek isleýän ýaşlaryň sanynyň köplügi bilen düşündirilýär. Häzir şol resmi namalar düzeltmek üçin, okuwdalarına girmek üçin resmi namalar düzeltmek üçin ilk öňe sanyny tasdikleýän resmi nama gerek. Sultan daýdy, şol lukmanlardan geçmek saglyk ýagdaýy barada dokumenti almak üçin näçe pul tölemeli bolýar? Şu proses näçe durýar? Bätmana 20 tenge durýandygyny aýtdylar. Şu puly ilk bilen kassa söýler. Şol sanyny tasdikleýän resmi namanyň blankasyny almaly. Böyle kibarlarlar eýän geçip başlanýanda olar tölegden çok aýda bir adamlara kynçylyk beretgende sanyk öýüniň içine hiç kim goýbermýär. Şonuň territoriýasynda şu barlaryň aşagynda adamlar oturýarlar, öz nowatyna garaşyp oturýarlar. Şonuň sanyk öýüniň içine goýbermýär. 4 katly imaratyň içine bir 6-8 sany okuwçydan goýbermýär. İçinde barlardan geçmek üçin barlar şoň taýda garaşmaly bolýar. Şu tarapdan şu ýerde adam işmelen hakym köp görünýär. Sanyk öýüniň gapysynda ýöreçi lukmanlar dur, hakyny ýapyp durlar, ene bilen hasan şol içine goýberse adamlaryň talýany ondan ýene ýapyp hakyny saklap durýarlar. Şol sanyk öýüňde talepler üçin niýetlenen. Diňe talepleri kabul etdi. Misal üçin bir okatlaryň talep, ýa-da halatynda olaryň aspratka gerek bolýan misal üçin okuwdan alanda ýaramadyk üçin. Şol ýa-da hasyhanalar talepler kabul etmeýär. Aşgabatdaky habarçymy Sultan Açylyw bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenabad şäherinde ulanmagy gadagan edilen motosikler ýene-de köçelerde peýda bolup başlady. Olaryň sowdasy hem dikeldildi. Käbir maglumatlarda bu gadagançylygyň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň Liwawe eden sapary bilen bagly bolandygy aýdylýar. Bu mesele barada söz nowatyny habarçymyz Osman Haliýew berýär. Geçen iyun ayının son 10 günlüğünde Liwawe vilayetinin yollarında, şehir ve şehirçelerinin köçelerinde türlü kısımlı mopedlerin ve motosiklerin hareketine qadağanlık girizlipdi. Hatta käbir dükanlarda olanın satılmağı da qadağan edilipdi. Yol gözekçilik gulluklarının işgärleri, şeýle kısımlı ulaqları minip ýörenler saklap, olar sürmezlik barada duýduruş berýärdiler. Duýdursa kulak gawatmadyklaryň ulaqlarynyň ellerinden alınıp, polisiýa bölümine getirilýän halatlarda az bolanokdy. Gadaganlygyň sebäpleri, onuň haçan eçenil dowam etjekdigi barada hiç kili resmi düşündürüş berilmändi. Yol gözekçilik gullugynyň eferde adynyň agzalmazlygyny haýyş eden jogapkar işgäriniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, mopeddir motosiklerin hareketine girizilen çäklendirme wagtlaryň iyun ayının 25, 26, 27'sinde Türkmenistanyň prezidentiniň Liwawe eden resmi iş sapary bilen bagly bolupdyr. Şol günler vilayatyň merkezindäki ulu bazarlaryň da käbiri ýapylypdy. Şäheriň merkezi köçelerinde ulaq gatnawy çäklendirilipdi. Türkmenabadyň gün ortasyndaky Senagat zonasynda ýerleşen kärhanalaryň işgärleri öz iş ornularyna geçip bilmän
öylerinde oturmağa mecbur bolupdylar. Yol gözekçilik gullugynyň işgäri soňra ýagdaýyň kadalaşandygyny aýtdy. Eýeleriniň ellerinden wagtlaýyn alynan mopedler we motosikller izne gaýtarylyp berilipdir. Olaryň sowdasynda hem hiç kil çäklendirme ýok. Ýöne adamlaryň arasynda mundan beýlekde motosikl ýalulary aýratynda olaryň iki tigirlisini minmege gadagan etjekmişler diýen ýaly gürrüňler henizem dowam edýär. Şeýle gürrüňleriň döremegine sebäp bolýan ýagdaý, wagtlaýyn girizdiýän gadaganlyklar, çäklendirmeler barada resmiler tarapyndan ilata düşündürüşiň berilmeýänligi. Habar Simuz Osman Haliýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň içalaçylyk programmalary satyn almaga gyzyklanma bildirýänligi barada maglumatlar peýda boldy. Guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlary proýektiniň çap eden bu maglumaty bilen bilelikde adam hukuklaryny goraýjy guramalar Türkmenistanyň gizliň gulluklarının adamlary ýydarlamagyna aladalanma bildirýärler. Bu arada kärdeşim Ýoşan Anurwanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Hacking Team ýa-ni döwüş topory öz içalçylyk programmasynyň Türkmenistanyň gizliň polisiýasyna tanışdyrylmagyna we hödürlenmegine ruhsat beripdir. Bu habar guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlar proýektiniň web-saýty syzyp çykan e-mail aragatnaşygyny, elektron hatlaryny salgylanyp ýaýratdy. ERCS Miyajieltäniň Dubaýda ýerleşýän internet firmasynyň sowda menejeri Vitas Silisius 2012-nji ýylyň sentýabryna hacking toporundan Maria Bettini bilen alşan hatyny şeýleýär. Salam. Siziň bilen hacking toporunyň enjamlaryny gaýtadan satmak meselesi barada maslahatlaşmak gowy boldy. Odul guruluşçumuz ýaly maňa ahir kaljy we edil häzirki pursatda nämeleriň gerekligi barada maglumat bermäge ruhsat ediň. Ahir kaljy Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi 42.144-nji harby birikme diýip syzyp çykan hatda aýdylýar. Guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlar proýektiniň web-saýty Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň dokumentleşdirilen edenetlikleri bilen ýakyn tanadan edaradygyny ýazýar. Adam hukuklaryny goraýan Freedom Now topory BMG'nyň adam hukuklary boýunça ýokary komissarynyň edarasynda bu ministrligiň 2006-njy ýylda 2 sany jurnalisti gynanlygyny aýtdy diýip habarda şeýle maglumat getirilýär. Bu adamlaryň ikisi hem Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň deslapky tutsawhanasyna çekip çydap bolmazak şertlerde saklanyldy. Olary Türkmenistanyň ýöri togulluklarının resmileri we türme sakçylary tarapyndan ejir çekdirildi diýip maglumatda aýdylýar. Freedom Now toporunyň maglumatyna görä 6 kvadrat metrlik kamerada 11 adam ýerleşdirilip, ol adam suwdan, azykdan, eşikden mahrum edilip, saglyk taýdan üns berilmän hajatkana we beýlekli urluklar ulanmaga ruhsat edilmän saklanypdyr. Howanyň ysysy Selsiýa boýunça 50 gradusa ýetdi. Bu adam teşnelikden halis ıskyndan gaçdy. Olary akyl huşa täsir ýetirýän tanjym edildi. Olar urulup ýenjildi. Eger hyzmatdaşlyk etmeseler, maşgalak dağlaryna ziyan ýetjegini aýdyp gorkudurly diýip BMG'nyň adam hukuklary boýunça ýokary komissarlygynyň edarasyna Türkmenistan barada berilen maglumatda aýdylýar. Emma bu aýdylýan ýagdaýlara garamazdan Hacking Team döwüş toporunyň işgäri Bettini Dubaýdaky araça şeýle jogap berýär. Size bizim kararymyzy Türkmenistanyň ahir kalja ýetirmäge hemde düşündirmäge dolu ýytyar berýär. Eger gazyklanma bolsa biz Milanyna ýa-da Aljiryň öz ýerini haritler bilen göz-gön tanışdyryş hem üpjün eder diýip Bettini aýdýar. Guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlar proýektiniň web-saýtynyň ýazmagyna görä, bu Hacking Team ýa-ni döwüş toporunyň türkmen içalçylyk gullugy bilen ilkinji gezek ara gatnaşyga girişken däl. Mysal üçin habarda aýdylmagyna görä Israýlyň Nice Technology kompaniýasynyň işgäri Ruben Elazar 2013-nji ýylda Hacking Team'iň işgäri Massimiliano Lüppi bilen habarlaşyp, oňa mümkin bolan internet aljysy barada şeýleýär. Türkmenistanyň ahir kaljy bizden teklipleri kanuny döwüş çözgüdü üçin ulanyljak önümiň häsiýetnamasyny iýermek sorady. Biz ol materiallary urusça 19-njy ýylyna çenli iýermelip syzyp çykan hatda aýdylýar. Elazar Brason ahirki ýylyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi digini, İçeri işler Ministrligi dälligini anyklaşdyrýar diýip Guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlar proýekti habar berýär.
häkim tim bolsa öz gedegine tehnik maglumatlary iyi berýär. Emma görnüşinden bu gepleşikler söwdalaşmak netijesini bermänler diýip Guramaçylykly jenayet we korrupsiýa maglumatlary proýektiniň web-saýtynyň habaryny aýdylýar. Türkmenistanyň içalçylyk tehnikasyny almak tagallalary baradaky makalanyň soňunda Merkez Aziýanyň Gazaway Kiçik ýurdunyň dünýäde iň bir repressiw ýurtlaryň arasynda agdalýanlygy, serketsiz reportýorlar uramasynyň metduat adatlygy barada kasabatyny bolsa, Demirgazyk Koreýanyň we Eritreýanyň gapdalyna durýanlygy ýatladylýar. Kärdeşim Ýoşan Anna Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara geçmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.